Assalamu alaykum vatandaşlar. Kerim Halipa hoş gördük. Bizim stüdyomuzda Teşnemen Aleykümselam, Production'da. Tapar Bizim çağrılığımızı kabul ettin. Sizin yanınızda saat çalmak, siz bilen bir sahnada çıkış etmek için ulu bağıt. Şonun için canınız sağ olsun. Sağ olsun. Bile olsun. Emriniz ok olsun. Elmidamı bize halk aydımlarda, estradada, köyün halipalardan alan hemmi zaten biz bilen paylaşacağınız. Bir internette bir patbiçiklamaş olanlar, gıylar, çağlar 7'den 70'e bar yazıptır. Men dedim haýty başlan, haýty aýdymlaryny ýazaýyn zat diýip bolan şoň üçin de Kerim Guranaliýew galym armany mümkin bolsa diýip ýazypdyrlar. Onda ýene de bir näçe aýdymdan ýazypdyrlar. Ondan size haýyş etdim. Oşlar bir bile bir jan orkestr bilen Teşnemen toparmaz bilen oglanlar bilen Nesibedenden Taparmuratçan öňrekden diýip ber. Halipa bir aýdymlary ýazalyň, ine täze studiýa etdim Taparmurat, Teşnemen Production. Ine halkymyz görýändir. Näçe wagt ber toýlary, zatlara bilece çykyş edýär. Bilece oglanlar bilen bir ütüş orkestr ýygnapsyň. Men öňe aýtdym da şul Türkmenistana ýeketek şul orkestrda. Sebäbi canlı aýdym aýtmagyň lezzeti başgaça bolýar da. Ol ütüş bolýar. Ondan elmydama diýende men bagşyň ganaty sazanly bolýar da. Sazanlar haçan bagşyň duýanny ol başga dünýä bolýar. Ol joşdurwan bilýär, on bir ütüş bolýar. Taparmaçan şo zatlaryň emmetini edip bilýän oglan. Balam gutly bolsun, mübarek bolsun. Başda açylanlar şu zatlary etjek diýen wagtyndan men şoň şaýatda ene Halipa suratlar şeýitjek bolýan, şoňa instrumentler, şu zatlar şeýdäýsem diýip ene Hudaýa şükür Allah miwesini görkezip otýar. Şu edilýän zatlaryň hemmesem näme halkymyz üçin. Halkymyz bir diňlese, lezzet alsalar, ýa-ni dogry aýtdyň da, şol halipalar ýatlap durmalylar. Sebäbi hemme Halipa şähert mektebi diýip hormatly arkadaşymdan kän aýdyp geçdi-de şol dogrudan bir halipa bolmasa, bir görmeseler, bu zatlar bilmeseler, ol duýmaýarlar da şonu görkezip şu zatlar şoň üçin edilýär-de. Onuň jaňlaşymyzda aýtdyň halipa şu hem dinleýijilerimiziň haýyş eden aýdymlary bar. Ondan şu canly ýazaýsak, şu näçe wagt ber täze studiýa etdik, täze audio, video materiallaryň hemmesi tölemi, hemme oglanlar, hemme gruppa bolup şonu ýazaýsak diýdik. Indi nesibeden şu ýazga geldik. Allah zany ýazgylarym gowy bolar, bir şowly bolar diýip umyd edýän şu. Ýa-ni aýdymlar sazdan hemmesi halkymyza yarar, bir ýüreginden turar diýip, halipalar bir ýatlarlar diýip däl şey edip geldik. Allah zan başyň dik bolsun, janyň sag bolsun. Ýa-ni dinleýijilerimiziň haýyş eden aýdymlaryna bu nesip bolsa aýdyp berer. Sebäbi her aýdymyň bir öz taryhy bolýar da. Taryhy bolýar, şu näil geçipdir, näil bolupdyr, ol näme diýär, kalpdan çykan zat kalba bar ya da, özüň durmuşy bolýar, durmuşda geçen zatlaryň hemmetini şonu bir ýa-ni diňe söz bilen aýdan ýaly, aýdym bilen aýtsaň täsiri başga bolýar. Mahtumul atamyzdan diýär, mahtumul sözlerim saza goşdyň uzy bolar diýär. Onu bilelikde şeýdip sazlaşanyny başga dünýä bolýar. şu armany aýdymy, şoň bir taryhyny görüňärsiň. Ýadyňa düşýän bolsa Taparmaçan ilk bir 97-nji ýylymy geçen asyrynkyda album bileji işläpdik. Olanjy wagtda ýaşaşyk wagty Taparmaçan studiýada. Şu albomdan soň şu döwürler bolmaly. Onuň şu ýanky galym armanly diýen aýdym sahadyny Süleyman Garabaýew. Şoň sahady. Onuň geldi-de diýdi, şuňal bir gowja sahady bolyn, şoňa bir tekst bolaýsa diýip ýadyňa düşýän şu edebiýat we sanat diýip bir gadet bar. Onu goşgular çap edilýärdi. Şeýle allymda feretdim, ýanky bir ogly Hojagelliýew diýip tänim bir ýürek diýen goşgusy bar eken. Şonu alyp gördüm, soňuna armanly diýip diýdi. Ýanky feretdim de bir ýüregime ýarady şu. Bir ýyl ikisem kawapdaşym gelýärdi. Geldi-de ondan Gurban Kurbik Pahir. Olam dinletdi, Oraz Babaýew. Üýşüp şu ýanky aýdym döretdi. Bir ýyl şu ýerde bir durmuşy zat barda, ýanky näme bir ýazylan takdir kimse bozdurar diýe. Adamlar näme diýär Taparmaçan dünýede diýe iň ruhy keselleriň içinde iň bejerip bolmaýany aşykdyr diýär. Aşk eser etmese ýanmaz çyraglar diýip Mahtumul atamda da aşka düşse itler ağlar, gur deňrer diýip bada şol. Şoň üçin şu aşka düşüp öz bir söýgülsini alyp bilmän geçen adamlar gatykän ol durmuşdy. Şoňa näme diýip bir ýazylypdyr şo goşgy. Onuň şonu şeýip aýdym edip ýetirdik, halkymyzam gowy gördi.
indijek bolýanym şondan märine gödüň getirip başty 30 ýyl geçipdir. 30 ýyl bolsa şu dinleýijilerimiz senden haýyş edipdirler. Şol aýdym aýdyp berýär. Armanyny haýyş etdiler soňdan ýanky Alfenem. Alfenemi Taparnaçan 1989-njy ýylda merhum Çary Hekim bilen Ussat bilen Çarjan hem de gyjakçy merhum Aşyr Söýünüw Turan gyjagyny. Onuň şolar bilen işlepdik ol aýdymy. Aslynda Alfenem diýilýän aýdym öz bir şahsenem garyp destanynyň damana ýolundan. Onuň ilkinji şol men gowuryp bir dinläp, şondan öwrülip, şol ýazgylaryny dinläp, aýdan bagşym gyzlar watdan Ussat bagşy Mehmet Halil Mehmedow. Onu Mehmetçigem diýen ekenler. Irrak ýogalypdyr da fakir. Allah nurçyny ýatsyn. Onuň şonu sakagan şagirdlerinden biri ol. Onuň sakagan aýdan variantam bar. Alfenemi Taparnaçan ýöne şol Alfenemi sakaga diýipdir de şu Alfenemiň möhürni Mehmetcan goýup diýipdir. Alfenem şoňky diýipdir. Şoňa gowdy etipdir da öz şagirdiň aýdyşyna. Onuň şol aýdym bir Çaharjan bilen ýazdyk. Aşyr Fakir bilen Aşyr Söýünüw gyjakçy bilen özüm Turan. Turan gyjagyny. Şunu neme biziň bir Ussat sahadanna görüşmüz bar. Hoca skripajam diýär hocamyz hem gyjagam ýetişýär. Bir ýyly gawat geldi-de. Hoca da şu Turan diýen gyjagyny getirdi. Nesibe der Aşyr Fakir şon Turanyna çaldy. Ine şuň kädir nice ýyldan soňam ýanky aýdyljak aýdym. Nesibeden şolum Turan gyjagyny olum bar. Bir ýyly şolaryň ruhlary bar ýaly pikir edýän. Men dinleýijilerimize de şu häzirki ýazjak aýdymlarymyz gowullaryna ýarar diýip umyt edýär. Ondan hem Kerim Halipa bir dinleýijilerimize bir şol aýdymlardan ýygy derli, bir dowamly ýerine ýetirip berýärler. Baş üstüne. Ýerim. Vakılır bolsaň beýle tömüt vay kılsana. Ya bunu yüzmüň sediqan malyan çangel vay. Vakılır bolsaň belli canım vay alsana. Yüzümün kumani gel. Ay kumani gel. Vak meni kovmak için eylep ay bakani. Aynen men gider vallum ya. Şirwana gel vay, vak
Vakkalar olsun bizim bilen vay gal seneyim. Gunna why already يضب كمين أذم صلم بعدك الواي وخريطات من سطن واي ألفن وقال الرول ثم أذغب لن واي قال ثنيين Kernavlardan sular akıp Doğrul qari erab durqay Bağırım ayna bakıp Qarat saçın darab durqay Başlaydını mühlem qari Yazdanıdır qoşun nari Yazdanıdır qoşun nari Kimse onu xaridari Kim yolunu qarab durqay Parmağına orab durqay Oğşilana buldum iman Taş hiçe battım duyman Cığni yevde duyman Ödülapçı karam durqay
Qayçayıp bep zaran durqay Ezerim elley baltanımcan Ähli zeti şonu qurwa Nädip oňay tabip derman Yürügünde yarab borqay Vaknedip ona tabip derman Yürügünde yarab borqay Yürügünde yarab borqay
senin vefan üçün iltimetmen arman senin tapan üçün senin vefan üçün iltimetmen arman iltimetmen arman iltimetmen sana bir acayip ödüllük sen güldürün seni bu boyluyum şahirlara kadallık sen güldürün seni bu boyluyum şahirlara kadallık yüreğimde yanılma görmedim bilbildi aşığımı yapma beni cuan kalbim sende aşığımı yapma beni cuan kalbim sende çıksın tekremide teyranım himmelerden faylan yar meni koyup heyranım himmelerden faylan yar meni koyup heyranım yüreğimde yanılma vermesin bilbildi aşığımı yapma beni cuan kalbim sende aşığımı yapma beni cuan kalbim sende gel sıkılı gel tiranı gel oğlanın leleti koy başını telbede can tekremin gülleleti koy başını telbede can tekremin gülleleti
Men nädip ýaşaýym sensiz bu dünýäde. Gullum men bir mejnun, garyp ýal sensiz. Men şu dünýäden gaçan senden habarsyz. Anan men ýaşa bilemok sensiz. Akşeken men detlerimi zaman seni yatmayan, senin için yaşayan, dediğin seyredip yan, geceleri günleri daramam, bir zaman seni yatmayan min. Bana bitiler mecnun divana, bana bitiler garip biçare, bana bitiler bazır avara, yalnız bilmezler bağıttı min sensiz. Akşekenin detlerimi ayıryan kalbımın bir yaşları bir. Senin için yaşayan min, dediğin seyredip yan min. Geceleri günleri daranam, bir zaman seni atmayan. Senin için yaşayan min, dediğin seyredip yan min. Geceleri günleri daranam, bir zaman seni atmayan min. Yaşayan min, dediğin seyredip yan min. Geceleri günleri daramam, yıkamam seni atmayan. Senin için yaşayan min, dediğin seyredip yan min. Geceleri günleri daramam, yıkamam seni atmayan. Senin için yaşayan min, dediğin seyredip yan min. Geceleri günleri daramam, yıkamam seni atmayan. Senin için yaşayan min, elin seyredip yan. Geceleri günleri daramam, yıkamam seni atmayan min. Senin için yaşayan min, senin için yaşayan min. Gizliyim seyredip yan min.
Altınla giyecek çulu var Baharın mahmal deme var Ölüm kara zülfün Kalbimin tesinin var Altınla giyecek çulu var Baharın mahmal deme var Ölüm kara zülfün Yırtar günün şükresi Yürekte kaynap coşması Kalbimin alhım çeşmesi Azap kara zülfün Salalı yeser min duhan min dürüdür Ayçım halam min yeterim eyler qarak Yüreğime salalı yeser min duhan min dürüdür Ayçım halam min yeterim eyler qarak Salalı yeser Min duan min derdeser Ay cemalına min yeter Eyler karadır Yüreğime dolar yeter Min duan min derdedir Ay cemalına min yeter Eyler kara zülfün Duş gelten açan Ömrüm yatladı Ağladı şunca Kargalara emra Bulun tergunca Ya oynadı kete Gül armali Kargalara emra Bulun tergunca Kevnadi kete Gül armali
kalbim şakılli. Şol güllere qarap kalım armali. Ardulardın doni kalbim şakılli. Şol güllere qarap kalım armali. Ardulardın doni kalbim şakılli. Şol gülleri yatlap kalım arman. Ardulardın doni kalbim şakılli. Şol gülleri yatlap şol gülleri yatlap kalım armali. Vah sollum armali. Boyunu biten sana soğap verir. Meninle tuvalma gelmeyi. Ya boyunu biten sana soğap verir. Meninle tuvalma gelmeyi. Gelmediğine ben mutlaka tevabda. Meninle benimle suvalma gelmeli. Avarını kuş kalmadı bu serde. Benimle suvalma gelmeli. Sıktım aytmanıma öpünyen. Ağaları diren şıplı çekinyen.
zıkırım aytmanıma öpünyen Ağları dirin şıklık çekinyen Alacım yok en kanat okunyan Benimle tuvalma gelmeli Alacım yok en şolmaz okunyan Benimle tuvalma gelmeli Olluk bazı benzayettim bitirdi Her çatalara yetir Bugün montun kamgıyın bunu oturdum Benimle tuvalma gelmeli Avarım hoş varmadı bitirdi Benimle tuvalma gelmeli Benimle tuvalma gelmeli Benimle tuvalma gelmeli Kerim ağa köp sawalyn Tamam. getiren o täze ýanky täze uşgun bilen o şu jany aýdymlaryňyz üçin o halipalaň aýdymlaryny Tamam. o öz aýdymlaryňyzy şeýdip o nene sanylgan Hudaýa şükür biz Türkmenistan ýurdumyzda ösýä gün-günden o taýda herkim isleýän aýdýa onuň netip bolsa ýene-de bir bu ýazy ilkinji ýazgymyz iýdi gurub bolsun Amin. netip bolsa täze ýene-de bir dinleýijilerimiz netip bolsa bir kommentarida ýazsalar isleýip bildiren aýdymlaryny netip bolsa ýene-de işler, ýene-de ýazar. O köp sag bolun Taňryal kazyn şu jan orkestrlen jany aýtmak bize de sizi alak şular ýal halipalaň ýygyna durup saz çalmak uly bagyt. Biz sazanlar joşýatda şu jany aýtsalar biz üçin ulakan mektep bolup dur şu zatlar. Hemme köne sazlary öwrenýär. Onu şuň döwrüň saz guralaryna çalmaly. Ony hilini ýokary etmeli türkmen sunuwatyny maksadymyz kämil derejede görkezmek. Onam şular ýal fizial usat halipalar bilen bile soňky ýaşlara da şular görüp şular ýalyk zatlar köpelsin. Herkim o könesi olmadan täzesi olmaz ýa şoň üçin ilmidama şu türkmençilik o türkmen sazlaryny, dutar sazlaryny o milli aýdymlanmady estradada şeýdip çalyp begendirmek biziň iň birinji maksadymyz. Şoň üçin Kerim Alipa ömrüň uzak bolsun. Taňryal kazyn biziň näşe video production teşnemen oglanlar hem jany sag bolsun. Sunuwat üçin hemmesi o giýjewni işleýärler oglanlar ömürleri. Sapar Muratçan ilk bilen saňa Taňryal kazyn aýdýan sebäbi türkmen agada gowy söz bar. Hatarda nere bolsa ýük ýerde galmaz diýär. Nere bolupdan sen şu datdan hemmesini ýygnap oglanlary ine studiýa men hemmesine seredýän şunky ýazgyda ýanky sadanlar bilen hem elmidam köpüş toýlarda gawat gelýär. Onun bulara seredýän şu video studiýa şu suratçylar ýanky kompýuterda oturan oglanlar giden bir ulakan bir neme bul. Şulara seredýän şular bir gözündäki uçguny gördüm men. Şulan hemmesem jan edip, şuna bir balet edip, kaptanlar hem sömke diýerler, hem aýdymdan lezzet alyp dinleýärler. Şu diýjek bolýanym, Allah jan taňa da Taňryal kazyn, oglanlary da hemmeňize Allahym şuň ýaly çeken zähmetiňiziň Allah jan rahmetini görkezsin. Hemme diýe könelimiz zer gadryny zergär biler, zergär gider, zer galar diýe. Bu zatdan hemmesi ýadygarlyk galýar. Allah jan halkymyzdan bizden razy bolsunlar. Allah jan nesip edenden sen bir gowy proýektda bolsa, sen bir diýen sözüň halipa men şu halipalary ýazjak. Şolar neme etjek? Allah senden razy bol. Minnetdar şu halipalary ýazabory. Barkalar neme diýekler şolardan alyp sebäbi dogry aýtdyň da
şu ähli şoňa bir возможность bardy. Hemme taraplaýan. Bir ene hemme zatlar dünýä nemesi boýunça hemme zatlar sizde bat bolma hemme jemläpdiň. Taňry ýalkatyň başyňyz dik boldun, ömrüňiz uzak boldun Allah'a. Yine ki yazgılardan nesip edip şey görüşmek nesip edip. Şul zatlaryň şeýdip erkany aydyp saat çalıp şu zatları erkany azat parahat ýurdumyzda, garaşly ýurdumyzda şu zatlary etmeň, şu zatlaryň bir düýbüni, kökünni hormatly gahrman arkadagymyz, hormatly gahrman arkadagly serdarymyzyň uly paýy bar. Baş bolmasa göwreläş. Allah ömürlerini uzak eylesinler. Şeýdip inha näme döretjek bolsaň, näme desin gelse, aýdymmy, saatmy mysal berdi, tans etjekmi, hemme zatlara bir mümkinçilik döredip berdi. Men öz adymdan şunki ähli ýollaşlarymyzyň adyna, sahadadyna, senetkerliň adyna hemmesine ullu kan Taňry ýalkasyny maýdýan. Allah jan ömürlerini uzak eylesinler, başlary dik bolsun. Sebäbi asuda dawasy, jenjelsiz, uruşsuz bir asuda parahat watanymyz bar. Şo watanyň içinde de bizim hem begerip, hem gowanyp, hem ýaşulymyza minnetdarlygymyzy bildirip, hem de halkymyza hyzmat edip durmak Allah hemmemize müýesser eýlesin. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyň ömürleri uzak bolsun. Janlar sag bolsun, tutýan işler was bolsun. Elmidama biz täze aýdymlarymyz bilen, kön aýdymlary täze uşgun bilen dikeldip halkymyza hyzmat edip gijämiz günüzet işler. Ömürleriniz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun watandaşlar. Ýene-de görüşýänsek, goş sag bolun.